Essalawmaleýkim ildeşler. Kemine salam. Bu gün 28-nji sentýabr 2020-nji ýyl. Hawa, Kemine ikimiz bir bildiriş edeli diýip düşündik. Hawa, Kemine sen bildirişiňi ýap. Salam eziz ildeşler. Salam Sapar aga. Ertir nesip bolsa Azerbaýjan halkynyň bir ýörişi boljak. Mejideköýden nämä çenli, Azerbaýjan konsulstwyna çenli bir ýöriş. We buňa biz täze açylan dernegimiz Ata Watan Gyzyl Alma we türkmen halky bolup Azerbaýjan doganlarymyza goldaw bermäginiň dogrulygyny bilýäris, düşünýäris. Şonuň üçin ertir işi bolan bar bolsam jogap alyp bildikçe hökman suratda gelip goldaw bereli. Hem Türkmenistanyň baýdagy bar bolanlar öz ýanynda baýdagy getirsinler. We diňe ýörişdir we bu ýörişiň rugsady alynandyr Azerbaýjan dernekleri tarapyndan. Hiç hili tutulma aňyr bäri zat bolýan däldir. Ondan arkaýyn bolup bilersiňiz. Ýok deme Kemine gaty gowy biz Azerbaýjan doganlarymyzy şular ýalak ýagdaýda gollamaly diýip düşünýän gaty gowy iş edýäňiz sag boluň hökman gollamaly ildeşler sizi çagyrýan ýaňky Mejdeýköý Şişlide bolýar şeýdilemi Istanbulyň Şişli Mejdeýköý. O işiňizden rugsat alyp bolýanam bolsa, o bir sagat şu ýörişe gatnaşsaňyz, arkalaşsaňyz, o doganlyk nemäňizi görkezseňiz gaty gowy bolar diýip düşünýän. Biziň borjumyz kemine. Hawa bu gün biz destek berýäs, goldaw berýäs. Ertir olar berýär bize. Doganlyk işlerem şunuň ýalakdyr. Hawa bu zatlar şeýle bolýandyr. Hawa. Näme bolýan neme kemine başga aýtjak goýjak zadyň ýok bolsa şu taýda gysgajyk şu bildiriş bilen tamamlaýaly. Hawa başga ýok häzirlikçe onda hökman suratda ertir boş bolanlar. Ildeşler sag boluň saglykda görşeliň.